Yakinle täzeydim çıkaydım ben we dip gitarada opsayt görmek aýda indim. Dinleň, komentarda ýazyň, baha berin. Hani çakaly, köçä çakaly, ben wa münnüm gaga basaly. Basoskada ýene ýep goýaly. Saýk däli ýapdygyny dinläli. Gel, goşul, möjükliň taňsyny. Çıkma kaysıma çıkıp düşür karşıma. Näme diýseň edim, baýňa maňa aşyga. Gelip ýanyma sehip ýaňa başyma. Snap back, näme diýseň edim, men MaxEm şoşu. Siz näçe ýep ýatsaňyzym gidip boşa. Yuwaýs, ýetdi gutda ýatdyýmaz ýasy. Men ýebe hiç taşlamak istemem gaşy. Men ýep bilen kelledin kesel, bala men gelim desel. Men duýsyn şeke gelmeň üstü özüňe sep. Sana telli bolaly ýöne tutmasan kesel towu.